69-njy rete sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taalaň fazly keremi ihsanyndan ýene-de gelip ýetdik sorag-jogap bölümine. Soraglar 24 sagat ýaşaýşynda musulmanyň çonki wezipesi bolanlygy derekli yslama görä ýaşamaklyk, Kurana görä ýaşamaklyk, dine görä ýaşamaklyk, sünnete görä ýaşamaklyk. Otam şu taýdan 24 sagat ýaşaýyşda biz öz ýaşaýşymyzda bilmekligimiz gerek. Näme etmeli, näme etmeli däl, niräk barmaly, niräk barmaly däl. Kime salam bermeli, nirde salam bermeli, kime salam bermeli däl, nirde salam bermeli däl, nirde zikr etmeli däl, nirde Kuran okyp bolmaýar. Şuňa meňzeş musulman doganlarym ýaşaýşymyzda bir buýruglar bar, dessurlar bar ki şoňa näme diýilýär? Din diýip aýdylýar musulman doganlar. Otam bu gün bi fezaýy mejazy-da şu suratynda bir bir ullakan bir döwlet bolup düşse bize eger şuny dogry suratynda peýdalanyp bilsek. Umyt bu Alla tebarek we taala hemmejigimizden çekýän zähmetlerimizi kabul etsin. Çekýän zähmetlerimizi kabul etsin. Zähmede galýas, ukudan galýas, hulasa öwrenjekden, öwretjekden. Umyt bu Alla tebarek we taala bizi öz rahmatyna, fazlyna keremine salypda imanly äkitsin inşallah jennetde ebedi bir ýaşaýyş bar musulman doganlarym oňa tökenmek ýok. Şonda inşallah taala hoşluk bilen ýaşamaklyga öz içeri maşgala ýagdaýlarymyz bilen. Müslüman doganım vurdum. Selamun aleyküm. Salam Ahun daýy. Waleýkim selam. Sag otyrsyň? Ýagşymy halyň? Sesiň gelmeýär. Bardy ha, bolmaýarmy? Sesim barýarmy? Jan pälwan, soraň zadyň bolsa aýda. Sesim barýar dämi? Sesiň gelýär. Ahun daýy şu hol gün gurbalyk kime düşýär diýenlerinde ýerim mysal bolmaly diýdiň-dä, dogry dämi Daraýy? Hawa. Şu daraýy diýýäniň puly nagt diýdiň, öýündäki wesail diýdiň. Maşynly bolýamy şoňa? Ýok, gözle. Maşyn zat bolsa aýtmadyň-da. Ýok, maşyn oňa girmeýär. Maşynyňky münüp ýersiň. Motoryňky münüp ýersiň. Satjak diýip alan zadyň ýok. Ýöne özüň istifade etýärsiň. Teraşkaryň bar, juşkaryň bar, dükanyň bar, zadyň bar. Mesrefi zatlaryň girmeýär. Puluň bar, Gyzylyň bar, kümşüň bar, satjak diýip goýan zadyň bar. Otam telewizonyň hesaplaýarsyň, kompýuteriň hesaplaýarsyň, laptopyň hesaplaýarsyň. Şu zatlary hesaplaňda şu 20 mysgal gyzyla ýetse, onda barakyň gurbanlyk çalmaly. Ýogsam çalmak gerek. Aha. Şony soraýyn diýdim. Boldy musulman doganym, Allah ýaranym. Hem-de şu bir pişnadym bar. Jan. Men bişler şu live-lary göremde hele. Hawa. Milletiň soraýan zatlaryna gulak asýan da. Ohum aý biri meselen talakdan soraýar, biri bişirden soraýar, biri zekatdan soraýar. Sesim barýarmy? Oho, Bölek-bölek iş zatlardan soraýar. Ha, bişler aýadyň nahar zadyndan soraýar, sadakasyndan soraýar. Hop. Şuna bir miýangiň urakany meselem näme owlediýetde bolsa şondan biraz kärräk gürrüň berseň gowumyka diýýän. Ýa bolar inşallah. Seň aýtýan zatlaryň hakynda gürrüň berilmeýände. Ýöne hop tada näme Şaýt tarap bir aý äwwelim bar laýwa gelip duran bolsun, täze aşna bolan bolsun ýa-da gürrüň muhtelif mowzuda berilýär, bu taýda-da tarap näme sorajak bolsa şony soraýar-da. Şaýt şoňa bir ulakan sorag bolsun, şu açym şaýt äwwelim bar gelip durany bolsun laýwa-da ýani. Hawa. Şoparym. Ýani şu soraýan zatlar bişse şu zatlar diýende. Dogrudyr. Hop, musulman oglum başga soraň barmy? Endi şu Mufti Merdani görnenen jan sagmy şoň? Mufti Merdani. Biraz ýaňy mezillegli gözüni düýn emel etdirdi. Gözi biraz zeýiflenipdi. Otam şol kän görünmeýän şondan üçin. Allah şypa bersin. Bolýa doga kabul. Salamat boluň. Bolýa. Doga haýyr bolsun. Eliň almasyn Ahun Bolýa. Assalamu Assalamu alaikum. Hocam Ahmet. Aleyküm selam. Sag ne yapıyorsun? Can tam. Şermende mi daha mı? Yok mudahmatım yok. Can tamam. Salamat. Ýaňy şu gurban morda öwredilen saýa çakdy, şo sorajakdym. Şu ala men puluma döwreýe aýlanýar daýy. Men her aýda men aýlanyp duşan. Hop. O ýeri men tabanaýym bolýar ýende gurban çalmana. Ýöne men ýygnap bilemok da, men ýygnap durar ýaly bir zat däl. Saat aýlanyp dur, Aýlanyp duran bolsa sen wede ýaňky hesapla hesap edersiň, algylaň, bergileň çykýar. Şu aýlanyp duran pul seň algyň bolup düşýär-de. Şonda-da saňa düşmeli bolýar. Ha. Hawa sen. Walla şo sorajakdym. Salam. Bolýa mollam gözüňe döneýin. Alla ýaraň bolsun. Pälwan sen sesimi eşidýäňmi? Aleyküm selam. Salam aleyküm. Salam atıyorsun. Salam aleyküm. Elhamdülillah. Ahun aga näce ýagşymy? Bir sualym bar men ýaňrak laýyňyzyň äklesil boldum şu fakat gurbanlykdan niýe başga-da sorasam bolýar. Sora men bilsem aýdan, bilmesem de bilmeýänligimi aýdan. Salamat boluň. Şi men özüm bir Hawa. Ilmi täsilkärde adam da. Otam şi at gürrüň bolýar, falanyýa doga berlipdir, falany doga bilen öwrüpdirle, falan. Şu zatdan bilsem, şu meselem dogrumy şu doga alyp doga bermek biriniň meselem falany oňuşmaýar, hetmen doga berlendir, falan bolandyr diýip şunçalyk gürrüňler eşidilýär. Şu näçe wagyýeti barmy, ýokmy? Ege bir şili tarygatda näme Men şu hukmy hakynda bar? Şular bar, bilsem gowy jüdägäne boljak. 3 Salamat ila boluň. 4 jelese gürrüň berdim. Sen eger maslahat bilseň bar şony story goýaýyn men. Küllen porhanlaň hakynda. 102-nji aýat Sure-i Bakarada Allah teberek we taala şu jadu ki türkmenler şoňa doga beripdir diýýär-ä. Şo tada Hudaý taala ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi. Şo jaduda şu gadar gudrat bar diýýär Allah teberek we taala ki erkegi heleý erkegi juda etýärler. Heleý uruşdyrýarlar, erkek uruşdyrýarlar, däli diýýärler ki tarap külen mana hem aýalyny talak ber diýýär. Şo jüre gudrat bar şo jadu diýen zatda. Ondan bu bir uzagrak gürrüň. Men şu taşyma ýatdaş etdim. Inşallah story goýaýyn. Sen şo gürrüň gabatda gulaga sag bolýar inşallah. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýaraň bolsun. Bolýar salamat boluň. Assalamu alaykum. Ýazgylara da baraýly. Jazakumullah her dogan kabul bolsun. Hop tada bir zat diýipdir. Pygamberimiz diýe siz ýalak diýe don diýe şony owadanlapdyrmy diýe-de. Ýok musulman doganlarym. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sada geýipdir. Amdan am geýipdir. Goşa suratynda bir labas diýilýän zady diýanatda her kowmuň öz adabyna görä, dessuryna görä, tertibine görä. Simaýy Faruk Azam diýip bir kitabymyz bar, Hezreti Omar razyýallahu anh hakynda. Wagty Hezreti Omar razyýallahu anhu Hezreti Emir Mawiýe razyýallahu anhuny Şama emir edip goýanda, şoňa başlyk edip goýanda, bir wagtda bir zamanda Hezreti Omar razyýallahu anhu şol barahym şolary görmäne gitdi. Öz barahym bir ummat yslamy bazid etmäne gitýär-de. Onsoň şeýläk baranda şoň öňünde Hezreti Mawiýe bir näçe sany uly kollar bolup, ol Hezreti Omaryň öňünden çykýarlar. Hezreti Omar razyýallahu anhu düýesinde şöyle sadalygy bilen gelýär. Aňyrda Hezreti Emir Mawiýe razyýallahu anhunyň bir owadan-owadan donlary, papaklary, zatlary geýip-de barahym bilen öwlerinden çykýarlar. Oňa Hezreti Omar razyýallahu anhu şonda şolaň şu geýen eginbaşlaryny görüp, düýeden düşüp, şolary daş bilen bellemäge durýar. Ol bir ýaman-ýaman gazaplap, siz bir ýoldan çykypdyrsyň diýen gürrüňi aýtýar. Şonda Hezreti Emir Mawiýe razyýallahu anhu. Hazreti Omar razyýallahu anhu dolam ýa emirul mu'minin, ýa emirul mu'minin diýdi. Näme? Bu geýip beren zatlaryň näme? Ýa emirul mu'minin diýdi. Biz sadadan sada bu sada geýsek diýdi. Bizi masgara etýärler. Bizi hulasa bir tahkir etýärler. Şol şu suratynda şu heýetde geýmesek bizi başga forma gözleýärler diýdi. Ondan şu taýda Hazreti Omar razyýallahu anhu şunuň hakynda keplemände ejaza berdi diýdi. Otam hadysda-da gelýär. Pygamber Aleyhisselam öz aýdan kefi ke innallaha jamilun yuhibbul jemal ew kema kal aleyhisselam. Allah tebarek taala awadan diýýär, awadan gawarýar diýýär. Ýene bir hadysda gelýär, Allah tebarek we taala birine bir nygmat berende, şo nygmaty şoň wujudynda görünmekligi gawarýar diýýär. Ozam şo suratda musulman doganlarym bi bärdäki iliň arasynda şerigat boýunça hulasa bir ahunyň, mollaň Şu suratynda özüne bir labasy jüdägäne bir tertip gurlupdyr, zat gurlupdyr. Şu suratynda bulary geýmeklige bara hem bu zatda bir hiç bir irat ýok. Ýagny hiç zada Pygamber aleyhisselam bir labasy geýipdir, zat edipdir. Oň mukabylynda geýmesizlige, zatlyga bara hem bir has zady sünnet edip goýlan zady ýok. Asyl sünnet Resulullah aleyhisselam hakynda şu giň geýmeklik bar, ak geýmeklik bar, we şu suratynda şu forma sap-sada, owadan bolmaklyk bar musulman doganlar. Ikisinde-de ijaza bar ýagny. Bir musulman dogan sorapdyr. Biri birini göz salsa. Göz salma diýen zat bu göz degmeklik. Pygamber sallallahu el aynu hakkun diýipdir. Göz degmeklik hak diýe. Ýani şoň gudratyndan habar berip Pygamber aleyhisselam. Göz degmeklik hak, göz degmeklikde şyja gudrat bar diýipdir Pygamberimiz. Ke şol erki adamy göre salar, Bogaz diýen gazana salar diýipdir. Sizi öldürýär diýýär ýaly. Men şu Kümüşdepäň özünden-de eşiden adamlam bar. Ol goşa çeşmä-de gidemde eşitdim, gadym biziň türkmenlerimiz bir gezip beren suguna ýa uçup beren guşa danyna göz salyp şona etek çürüp baram şu durşuna baram ýykarlamyş diýýär musulman doganlar. Otam haýsy bir gözdegir adam başga bir adama janyna kast etse bilýäň. Şu göz degmeklik diýen nagal adamlar bar, bir sürü gudratlar bar şolaryň wujudynda. Göz degmekde kast edip düşe surata nauzubilla bir adamyň ölmekligine sebäp bolsa, zat bolsa, ol adamlar ertir kyýamat güni şol eden işiniň gybalynda ýa jady bilen ölmekligine sebäp bolsa barahy, ertir kyýamat güni olar şol eden işiniň hakynda hetmi jogap bermeli bolar musulman doganlar. Agaý pak dälde gowy soraglar soraýandyr. Onda getireýli. Suratynda. Salam Salam aleyküm ustad. Aleyküm. Ay pak del gowmyň? Ustad gowmy halyň? Allah şükür. Salamatyňmy? Gowy elhamdülillah. Özüň gowmy ustad? Gowy. Jama satjan işiň boldumy? Ussat dost oglanlar bir iki däne sorag etdi. Hawa. Bir soragy şu gurbanlyk mujerret gyz oglana, mujerret erkek oglana nähetde düşýär? Fark etmeýär. Mujerret boldy, mutehel boldy, zenan boldy, gyz boldy fark etmeýär. Eň şo nesap şo 20 mysgal gyzyl her gaýsy bolsun baýat çalmaly. Ýani öýde şamil bolup bilýän bir mujerrid oglany öý bejeripdir-de özi. Ýok. Öýi, zady, er istifade etýän ýorgan-düşegi, ýene bir zady, haly, halçasy, matury, maşyny, abzar-alat tebarahyň kary, buly hesap bolmaýar. Fakat şol puly, gyzyly, kümşi, satjak diýip goýan zady, kompýuteri, laptaby, şo suratynda barasy, mahwarasy, şolary hesaplamaly. Ussat, ona mende bir sowal, e, bagşy şu gurbanlyk öldürilende Hawa. Ýa-ki hamyny gara bir şuň garybrak ýa bir ahuna bir zada berilýär-de. Täzeden bärde bir däp bolupdyr. Bagşy. E, täzeden bärde bir däp bolupdyr. Sallah diýýär, hala şu goýun öldürýän ýa sygyr öldürýän alyp gitýär muny. Hawa. Muň bir ýazgyl jaýy barmy şony palanyýa bermeli diýýän zat. Hamy, hamy bar ahym kireý suratynda ol bar sallaha ýaňky damak salýana bermek dogry däl. Eger hamy ýaňky damak salan adam garyp adam bolsa, ham ýa damak sen pul bermeli. Öz kireýini jüdägäne bermeli. Ýa tarap taňryýalkan çalýan bolsa aýby ýok. Emma tarap bar ahym öz kireýine çalýan bolsa, bu gapdaldan muňa hamy almaly diýýän gürrüň, Ol dogry däl. Kireý suratynda bermek dogry däl. Çalypdyr aga gelip çalypdyr hudaý üçin çalypdyr. Garyp adam hudaý üçin berjek bolsa maňa yzyndan iber aga. Şo tada bermäň özüne yzyndan iberiň inşallah. Şeýtseň Onam muny ham bir garybyňky diýip bolýarmy ýa bir gara bir şada howzeleri zatlary berilýär-de. Ýa fark Hamy etmeýär. ygtyýaryň bar o-da. Hamy ygtyýaryň bar. Özüň almaklyga ýa başga birine hediýe ýa sadaka bermeklige. Halanyň özüň-de alyp başarýarsyň. Halka-da kime berjek bolsaň beräýmeli. Muşkil ýok. Garyp zatlara ýa metjide zada şony ýalak-da gerek-de bolsa olara-da berseň gonjaýyşy bar. Muşkil ýok. Boldy ussat şuny soraýyn diýdim. Bolýa Maksatjan gözüň ödeli. Allah jazaýy haýyr bersin. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Bolar inşallah bolar. Adam aleyhissalamdan bäri şu wagta çenli näçe müň ýyl geçipdir diýilýär. Umumy suratynda ussatlaň, zatlaň adynda eşidýän gürrüňimiz şol 7000 ýyldan eýräk wagt şu wagta çenli diýe geçipdir diýýär. Dykgat ediň özi täze musulman doganymyz ýerini suwarypdyr-da. Onsoň şu ýerini suwaranda suw pomp bilen suwardym, başga bilen suwardym diýýär. Özi dykgat ediň, Terezen bir ýer bäş tarap suwarylýan bolsa, pamyk ýa haýsy bir zat, ýa üç tarap suwarylýan bolsa, eger şoň köpüsi suwarylsyn, çe suwly, çe suwsuz, çe motor bilen parh etmeýär, şo ýer suwly hesap bolýar. Eger az suwarylan bolsa, hamana üç suwarylýarmyş diýip, birçe suwarypdyr, ol düme hesap bolýar. Şony şo suratynda düşünmeli. Abdülmennan Goljaý. Ya Allah. Salam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam diyorum. Gurban sen gowdy. Aleyküm selam. Ýagşymy halyňyz? Jam musulman oglum. Aýdam bu ýerden berýän. Sesim barýar. Sesiň gelýär, teswiriň möhüm däl, aýdam. Ýok, teswiriň ýok. Teswiriň ýok. Sesiň gelýär, aýdam. Ha, sesiň bar, sesiň bar, aýda. Musulman oglum. Teswir gerek däl, aýdyber. Teswir gerek däl, aýdyber, sesiň gelip dur. Bar bol, tizräk bol. Jam musulman oglum. Aýdyber, aýdyber. Pälwan, sen sesimi eşidýäňmi? Şu çigit alýar gaýyp Hawa, hawa. Sen aýdan. Sen aýdan. Ahunda. Jaýa sadaka bermek näjere şu? We-de jaýa giripdirsiň, jaýa girmeklikde Hudaý Tagala saňa bir nygmat beripdir. Şol nygmatyň gebalyna şükrana berjek bolsaň, daş-töwereginde ýetim bardyr, garyp bardyr, muhtaç bardyr, gerekli bardyr. Hudaý üçin ýüregiňden çykar-da, berjek bolsaň şolara ber. Bir milleti çagyryp, üýşürip, beýle bir zat edip, beýle bir zat. Şu zamanda bolsa biziň daş töwereklerimizde eger şeýle bir zat şerigat boýunça bar-da bolsa bar. Emma şu daş töweregimizde biziň farz bolup duran zatlarymyz bar, ýagny farz kömek etmeli zatlarymyz bar, wajyp kömek etmeli zatlarymyz bar. Şu wagt şu bahaçylyk bilen ýa-da şu wagt gurbanlyk alybilmän dur. Nagdar ha adam bir çörek puluna galygyly. Tüwiň seň habaryň bar. 120 müň tüwen bolupdyr, Hudaý saklasyn, 200 günüň özi. Onuň şu zatlary derňemäni bar ahym, bu garyplary gözlemäni ki biziň boýumyza şolara kömek kömek etmeklik barymyz bolduka wajyp bolduka milleti üýşürip çaşyp sadaka kylmaklyk bu Hudaý Tagalaň hiç bir söýjek zady däl musulmanlar. Olam şu sadakany bir sadakada bir üşürýär zekaç zady aýdaýyn şony metjide berseň gowumy garyba berseň gowumy ahuna berseň gowumy. We-de üşür zekat metjide düşmeýär. Garyplaň haky. Düşündirip bilýärmi? Üşür zekat garybyň haky, garybyň haky, metjidiň haky däl. Öz bärdäki bir bir nefli sadakaň bolsa, metjide gerek bolup duran bolsa, şony metjide berseň bolýar. Bärki üşür zekaty bulary zekat metjide bermek dogry däl. Jan. Hop. Şu barada postuň barmy? Gur beren gurruň barmy? Metjidiň hakyndamy? Bardyr, ýöne. Telegramdan gelseň, inşallah men hökmeten iberip başararyn. Bärde Instagramda search edip bolmaýar bilýäňmi? Boldy, eliň agyrmaz. Telegramdan post ber inşallah, peýam ber inşallah men säýden saňa tapaýyn inşallah. Boldy. Allah kuwwat bersin. Bolýar musulmanlygym bolýar, Allah ýaragyň bolsun. Waleýkim Pälwan sen sesim barýarmy? Şu musulmanlygymyň şeýlemekde gaty kyn boldy. Hop. Baraýly. Bolar inşallah. Türkmeniň taryhynyň hakynda biziň zähmimiz bar mütässifana. Okymaklyga-da kän wagt edemzok bilýäň. Beter wagt dar bolýar dämi? Inşallah. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Birine doga beripdirler. Jadu edipdirler. O-da şo suratynda nauzubilla dälip aýalyny talak beripdir diýýär-de. Eger şo jadu bolan adam akly-huşy jaýyna gelende, Men aslen aýdanym bilemak diýse. Ozal muňa öňünde Kuran-da goýulsa, Kuranyň üstüne elini goýup-da ançdyrmeden öňçe, gawy düşündirse falany, we-de, sen aýtdyň-ha. Daş-töweregiň-de eşitdi. Ine, Kuran, Kurana kasam içdirip sorajak senden. Eger bilip durup-da ant içasaň, sen kyýamatyňa bir ýakýaň. Aýalyň bilen şeýle-şeýle sen küllen zyna bolýaň, şypyrym bolýaň diýip, şoňa düşündirmeli, osam ant bermeli. Eger men aslam bilemak diýenim diýse, şeýle bir adama ejaza bar, şol öz aýaly bilen ýaşabermeli. O insana evveliye şu suratynda. Insana evveliye şu insanlar da. Bir bir taryh taýdan bir zat taýdan bir ol hette zatda bir zatlar aýtýarlar. Ola etimat ýok. Şu Adam aleyhisselam awwalky adam şu. Ýene bir musulman doganymyz sakgaldan sorapdy bilýän. Sakgaldan sorapdyr, sakgalyň da gürrüňini otam diýipdir, aýalda şuňa many bolýar diýýär. Şerigatyň hökümi musulman doganlarym şu zenanlaryň gaşyny almaklyk haram. Näme üçin? Çünki Allatalaň ýaradanyny üýtgetýär. Goşa suratynda sakgally şony aýyrmaklyk haramda. Näme diýip? Çünki o-da Allataň ýaradanyny üýtgetýär. Onsoň şu taýdan sakgalyň öz barahym farsy dilinde näme diýilýär bilýäňmi? Riş diýilýär. Muhasen diýilýär bilýäňmi? Riş diýen kelemesi Kuranda we rişe gelýär. Riş diýenler zinet, awadanlyk, erkek adamyň awadanlygy. Onsoň haýsy bir zenana gelip öz adamsynyň sakgal goýmaklygyny öwüne geçjek bolsa, şu Allah Tagalanyň ýaradanyna ters bolmaklygyna razy bolup duran adam. Hudaý Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklige razy bolup duran adam. Ohm şeýle bir günähi ki, özi günah kebire, bu tarapdan zenana agram berse adamsyna, ki suratyny barahym, o adam şuň günäkär bolup gelmeklige, o zenanalaň imanly gidamasy musulman dogan boljak zat däl, imansyz giderler. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Salamat ýörüň. Näder Hafiz gowdam alyňdan. Elhamdülillah. Ýagşy halyň. Bolanda. Selamun aleýkum. Wa aleýkum esselam. Salamat ýörüň. Jam musulman dogum sen aýda sen uçar. Selamun aleýkum. Wa aleýkum esselam. Wala Hafiz biri öten ýyl şu gurbanlykda şu hätden hesaby öten ýyl barmyşdyk ikinji mesen çalypdyr he. Indi bil bil ýöne ýetmeýär de hätden hesaba sen aýtýan zadyňa. Sen kabul edäň, seniň gelýär. Hawa. Bire şu soragym. Hop, muny gurbat çalmak gerek ýa bolýar. Wagty ki öten ýyl çalypdyr. Bil ýetmeýändir dämi? Gurbanlyk oň boýnuna wajyp bolmaýar. Hop. Dogry. Bir de şu bir agasy bar, agasy wesýet edip, meselen muny ýanyna çagyrýar oglany. Ölmäkä-de, ölmeginden tagryban bir, bir ýyllam öwünçä. Ol ýanyna çagyryp diýýär, meselen, şuňa aýt diýýär, meselen diýýär, o ýer, men diýýär, sen diýýär, meselen, erkek tanyýan, sen diýýär, aýdarsyň diýýär-de. Sen kefiň üstünde men gawy seni gawy görýän, saňa aýtýan, ýöne şuny hetmen elam edersiň diýýär-de. Meselem, Näme? palan ýerim Meselem, indi aýdaýyn. Meselem, maşyn, şolaka maşynym bar. Muny diýýär, üç oglumyň adyna gurdum diýýär. Ol iki oglanym bar diýýär. Olara, olary diýýär, meselem, men diýýär, awal berjegimi berdim diýýär. Bular diýýär, meselem diýýär, sagy zat diýýär. Üçüniň adyna diýýär. Bu ýani senedi gurguly. Muňa indi muşkul ýok. Indi şu taýda bir hektar ýer bar, bu ýeriň de senedi ýok-da. Afat düşünýäň? Senedi ýok. Oňa muny, oňa muny diýýär, men diýýär, palan ogluma berdim diýýär. Hop. Bir ogluny, bir ogluny at tutýar meň ýanymda, dogry dälmi? Şol oglana men şol oglumyňky şu bir hektar diýýär. On dämi? Indi, indi pahyr aýryldy şol. Indi ýa be, meselem, 7-8 aý boldy kim aýrylanda, dogry dälmi? Hawa. Indi şi, indi şu taýda, indi şu oglan diýýär-de, indi şoň o bir ogly, o bir ogly meň ýanymda diýýär, indi men muny aýdamak kim? Bir diýýär, şony diýýär, dädem ölmäkä diýýär, Şu wesýeti diýe, mesen şu Hä men şu bir hektary beremak diýip diýe şeý diýip aýtdy diýe. Hop. Mesen men şony awal berdim, indi beremak. Indi şony meň ýanymda aýtmapdyr mesal. Indi şol meň boýnum şoň kefili şu meň boýnumdan aýrylymy şu wesýet. Ýa şuny näme etmeli şuny? Şu girok bulap dur Saňa, bir Hoja, saňa, saňa näme diýlen bolsa wesýet edip sen şony aýt. Ýöne seň aýtýan meseläň, çe sen aýt, çe aýtma. Çe o dogan aýt, çe aýtmasyn, ýöne ataň berdim diýeni bilen malahym ol oglanyňky bolmaýar. Megeriňki şoňa berip, şo oglana täwil bermedik bolsa, ýa şo oglan şonda bir diwarjygy, kümejigi, gargyjygy, bir zady tikip-de malahym şoňa bir tasarruf diýilýär-de, etmedik bolsa, ýöne dädeň berdim diýen gürrüň bilen hiç zat ýerine gelmeýär musulman dogan. Ony bölüşilmeli bolýar. Sesim barýamy? Gürrüň eger aýdylsa diýende. Hawa-da, şoparym. Sen muny aýtdyň, aýtmadyň desseň, ýöne bir gürrüň bar wada, bir gürrüň bar. O-da şi, eger doganlary diýanat ýüzünden, aý, dädem şeý diýen bolsa, sen-de ynamly adam, bolýar onda diýip baram, kefiň kesap, kep hesap etjek bolsalar, onda aýtmaklyk seň boýnuňa. Ýok, o tarapdan o dogany beý diýip dur, sen-de beý diýip dursuň, ne seň senediň bar, ne oň senedi bar, bada ala basga aýtdyň aýtmadyň desseň, o ýeriň ahyry bölüşilmeli bolýar. Boldy. Boldumy sen? Taňry ýalkasyn. Xeyli memnun. Bolýar, bolýar. Allah kuwwat bersin. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Ýa-da Huruşur aga. Salam aleýkum. Pälwan, gowmy sen? Sagman otyr. Elhamdülillah, janyň sagmy? Jan Pälwan. Elhamdülillah. Gatanak keple sesiň gelmejek bolýar. Gatanak keple. Ahun Jan. nere? Jan. Sesim gelýärmi? Gelýär, gelýär. I men istihanetden soragym bardy. Istihanet. Hop. Hawa. Bi şumat siz ölülerden ölüleri çagyrmaly däl diýýäňiz. Dogrymy? Siz şeý diýýäňiz-da. Hawa şeýle hawa. Hop. Onam owliýalar ibanişdik ki, haýatlarynda, diri wagtlarynda şolardan kömek dilenýämişdik we kömek-de berýärlemişdik. Dogrymy? Hop. Ölenlerinden soňra-da kömek berip bilýärler. Şular. Näforum Ymam Gyzaly diýipdir. Ymam Gyzalyň bir zady bar, ybaraty bar. Hop. Men ýustemedde fi haýatihi, ýustemeddu ba'de mematihi. Hop. Hop. Soňusy bilen indi öwlüýalar dirikä kömek berýärlermişdik. Kömek bileňde kömek etýärlermişdik. Ölenlerinden soňra-da kömek etýärler diýýär şu Ymam Gazzaly. Dogrumy? Hop. Siz şu moretde näme diýýäňiz siz? Siz diňe Alladan dilemelýäňiz, dogry. Biziň-de maksydymyz Allah. Dogry. Emma owliýalar-da Allatagalanyň söýen bendeleri. Siz megeşlardan-da, meselem, Ýa falan işan, ýa falan owliýa, falan hajatym bar diýip, biz çyndan istihanet edip, diläp, hajatymyzy başarmaýasmy? Hop. Wada, musulman doganym, sen haýyş eten meň aýtýan kelime gulak as, sen aýtjagyňy aýtdyň. Wada, awwalana Şi men ýustemeddu fi haýatihi, ýustemeddu ba'de mematihi diýýän gürrüň, sen dirjil öwlüýala diriliginde kömek berýär diýýäň-de, bu şu diriliginde kömek bermeklik şu wagta çenli şu älem jahanda bir däne öwlüýä barmy ki öz diriligini iddia eden bolsun, men her ýerden çagyrjak bolsaň çagyragaň, Men dadyňyzy ýetişýändirin, men perýadyňyzy ýetişýändirin diýen bir öwlüýaýy älem-jahanda şu wagta çenlem bolupdyrmy, şu wagta çenlem bolmapdyr. Şeýle bir zady pygamberimiz diýmäpdir ýaranlaryna. Ki meni pygamber, siz ýaranymyz bola-bola, men her ýerden çagyrjak bolsaň çagyraň, men siziň dadyňyzy ýetişdirdi, ýetişerin diýen gürrüňi Pygamberimiz aýtmapdyr, hiç bir pygamber-de aýtmapdyr, bärdäki öwlüýalar-da aýtmapdyr. Onda şol Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýhiň aýdan gürrüňini Men ýustemedde fi haýati her kimiki onuň diriligine kömek alynýar diýilýän anty eger biz kabul etmeli bolsak, şol bärdäki ýanyna baryp kömek alynýan adamlara şoňa ýormaly bolýar. Bula bir gürrüň. Hop. Ikilenjiden nöwede Men ýustemedde fi haýatihi ýustemedde ba'de mematihi diýeni Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýhiň kefi. Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýh magamy, menzeleti, sylagy, hormaty hemme zady jaýynda. Ýöne Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýhiň özi sofulardan, ulakan meşaýyhlardan, ulakan pirlerden, ondan soňramda Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýh hem Şafii mezhepde ulakan bir magamly fekahatda, sofçylykda-da, ijtihatda-da bir ulakan derejeli adam. Ýöne gürrüň şuň üstünde. Şol Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýh aýdylýan gürrüň haýsy kitapda gelipdir? Sofçylyk kitapda gelipdir. Ihýa Ulumuddin diýen kitapda gelipdir. Osam biz indi Hanefi mezhepde biz töwerekdäki sofçylygyň kitabynda gelen zatlary ýa şoňa meňzeş başga kitapda gelen zatlary biz zerur şo näme bolýas? Hanefi mezhebiň öz düzgünini oklap, şoňa görä muwafyk gelse kabul etmeli, ýogsam şony red etmeli bolýar. Bir nähse dur. Men bir kitabym bar. Şundan Ýok. Imam Gazali rahmetullahi hakynda bir ýazyp goýupdym. Onda da de, şunda da galiba. Ýok, munda da de. Bir ýazyp goýan zadym. Ana elhamdülillah tapdym o da. Şu elindäki kitap şu Imam Gazali rahmetullahi aleyhiň hakynda bir aýdylan gürrüň bar. Kitap kimiňki? Allama Leknewi rahmetullahi aleyh. Hanefi mezhebiň ulakan fukahalaryndan we mezhep boýunça türkmen idarasynda kabul edilen alymlaryň biri. Şuň ikilenji jildinde Mejmu Resailiň ikilenji jildinde Inälekem goý bir ýazan tapaýyn. Inälekem 363-nji sepesinde diýipdir. 300 Inälekem 63-nji sepesinde. Ştada Allama Leknewi rahmetullahi aleyh näme diýýär we ştada her bir kefi diýe biz diýe senet bilen kabul etýäs diýe. La yuqbalu li hadisin min gayri isnadin. Bir hadis aýtsa senet bilen kabul edilmeli diýe. Ew naqalahu mu'tamidun. Ýa bir ynamly adam aýtdy diýip diýýär, Allahyň kabul edilmeýär diýýär. La seýime iza lem ýekun an-naqil min nuqqadil ahadis. Has-da diýýär, ýaňky ynam edilýän adam hadisiň hakynda öz nagd etýänlerden bolmasa, we jelaleti kadrihi la ýestewjibu kabulu kulle ma naqala. Biriniň sylagynyň, hormatynyň iliň arasynda ulamalaryň kabul edilmekligini diýýär, o delil bolmaýar, şoň her bir aýdanyny kabul edeýli diýýär. Ela tara, aýa görmeýäňmi diýýär. Ila nakli sahibi Ihýa ulum, Ihýa ulumuddin ki, ýaňky Ymam Gazaly rahmetullahi aleýhi bolsun, maňa jelaleti kadrihi, sylag hormaty göňde bolsa-da, ummatyň içinde muňa kabul adamda bolsa-da diýýär, Awrada fi kitabin, öz kitabynda ahadise ne kadar hadisleri getiripdir, la asla leha diýipdir. Hiç bir etibar ýok onuň getiren hadislerine. Fela ýu'teberu min hadis. Oňa etibar edilmez diýýär. Ozal şu taýdan özi dykgat et, gürrüň şuň üstüne. Ymam Gazaly rahmetullahi aleýhiň öz derejesi makamy göňde, ýöne Ihýa ulumuddinde şol aýdan gürrüňine kimden senet bar? Ne ol Kuran-o, ne bir hadys-o, ne bir fukahaň barasyn bir gürrüň şo. Şo ýöne bir aýdylan gürrüň, ine şu aýdylan gürrüň biz Hanefi mezhebiň fykhyna getiremizde, şo bilen mat jur gelmekligi gyn bolýar, megeriňki bar ahym şony bar ahym täwil etmesek. Onam Ymam Azam rahmetullahyň öz agydasy bar. Biz Hanefi mezhepde. Ymam Azam rahmetullahyň öz agydasy bar bir Hudaýa sygynmaklykda. Reddul Muhtarda gelgilişi aýtjak gürrüňim. Hendiýede gelgilişi aýtjak gürrüňim. El Muhitul Burhanide gelgili. Ymam Azam rahmetullahyň öz agydasy näme? Bir Allaha sygynmaklykda. La ýenbagi li ahadin Ay yed'uallaha illa bihi. Hiç kime dogry däl ki Allah Tagalaga sygynsyn, meger şoň özi bilen. Özi bilen diýdigi näme? Eý bizatihi we esmaihi we syfatihi. Şu Allah Tagalanyň ýa Allah diýip, ýa Rahman diýip, ýa Kerim diýip, ýa Alim diýip, Allah Tagalanyň şu öz owadan atlary bilen çagyrmaly diýip, Ymam Azam rahmetullahi üçin bize agyz edip düzüpdir-da. La ýenbagî li ahadin en ýed'uallaha illa bihi eý bi zâtihi we esmâihi we syfâtihi we-duâul me'zûn ijaza berlen doga el-me'muru bih özi emr edilipdir. Emr edilen zat näme? Ud'ûni estejib lekum Hudaý tarapdan bize şu emr edilipdir. El-me'muru bih ma ustefide min kawlihi teala Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu akydamyzy nirden çykarýas diýýär. Şuny diýýär Hudaý Tagalanyň kelamynda bir bar kelam bar. Allah Tagala öz pak kelamynda bizi özüni çagyrmaly bolsak, sygynmaly bolsak, bir iberen aýaty bar. Şol aýat bize ullakan delil diýýär. O-da näme? Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Şu Allah üçin owadan-owadan atlar bar. Allah Tagalany şol owadan atlary bilen çagyryň diýýär. Ine kim wagty ki Ymam Azam rahmetullahi aleýh biziň mezhep başymyz bola-bola bir Allaha sygynmaklygy, diňe bir Hudaýa sygynyp, şoň zatyna, sypatyna, esmasyna, şu suratyna baraky bäsde tewessül etmeli diýip dur. Sygynmaly bolsa diňe özüne sygynyp-da, şu owadan atlary Allahdan çagyrmaly diýip dur. Ymam Gazzaly rahmetullahi aleýhiň öz aýdan kebi sylag-hormaty jaýynda, emma ol aýdan kebi ne Kuran, Ne hadys o, ne bir başga fukaha bir getiren bir gowly, bir aýdylan gürrüň ise, gynansak-da Hanefi mezhebiň fykhyna zadyna jur gelmändir. O zaman ýene bir gürrüň başlady. Bir lähze dur, inäli sen boldy. Men şu haky ýazan kitabym şu, nagt çek, nagt çek diýip başyna galyp geldi rahim. Şuň men bir sefresini bir gözläýin. Fehresini men bir gürrüň getirdim. Bir düzgün başlada, Düzgün näme? Düzgün şu inälekem 76-dan sefre. Düzgün şu wede, eger sofyla bir zat diýse diýe. Biziň düzgünimiz şu, ýani mezhebiň düzgün şu. Sofyla bir zat diýse, fukahala başga bir zat diýse, näme etmeli diýe. Inäleki Imam Rabbani rahmetullahi men öz kitabymyň 76-njy sefresine şuny getirdim. Imam Rabbani rahmetullahi mektubatyň 272-nji mektubynda, awalky jildinde 609-njy sefresinde Şuň hakynda gürrüň etse näme diýer? Pes taklidi ulemaýy mujtehidin baýat kerd. Şu ulemaýy mujtehidler bar. Şolaň aýdanyny taklid etmeli. Bu ança sufiýemi bu ýan? Sofiler bir zat diýýärse, eger we-de sofilaryň hemme aýdanyny biz ret etmeýäris. Biz özümiz-de sofi. Biz sofiçilige tersligimiz ýok. Ýöne eger sofilaryň aýdan zatlary muhalyfy araýy mujtehidin başat, o sofiler bir zat diýip dur. Sada fokala başa bir zat diýip duran bolsa, anra taklid nabaýat kerd we bu husny zan, onda näme bilen agyzdan bilmeýän bilenmişsin, ýok, bi husny zan az ta'nişan labbaýat juz, öz ýazan nädir, öz ýazasy ýalňyşyp ýazandyr, iş hataýy ijtihadi bolandyr, şon ýalak şon ýormaly diýýär. Ine-de Kemine-de 266-njy mektubynda awalky jildinde 591-nji sefede näme diýýär o-da, Amel-i sufiýa, sofynyň bir iş etmekligi der hilli hurmet senet nist diýe. Bu şerigatda maňa saňa delil bolup düşmeýär. Hemin bes nist ki ma işanra mazur bedarim we emri işanra be hak subhanahu we taala mufawwaz darim diýe. Bu tada halal haramy gezek galsa näme diýe? Gowly Ebi Hanife, Imam Ebu Ýusuf, Imam Muhammed muteber Ne amel Ebi Bekr Şebli we Ebi Hasan Nuri diýe. Otam şu taýdan barahyn şu düzgüne görä Imam Gazali rahmetullahi aleyh aýdan gürrüňi Sofçylyk kitapda gelipdir. Sofçylyk dek gelen kitapda ýaňky aýdanymyza görä, fukaha mujtehidleriň aýdanyna görä ters gelse, ony ehtiram bilen kenara goýmaklyk. O tarapdan-da, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz mübarek sözi barka, ol ýalak bir makulany biz ehtiram kenara goýýarys. Ondan bärde bolsa, aňyr başy indi, aňyr başy. Şol Ymam Azam ýa Ymam Gazzaly rahmetullahi aýdan kepiniň bir ýorgudy bar. Bu ýorgudy-da men aýdamak. Her kim Meşkaty baryp gözlese, Meşkatyň şerhini, Eşetil Lematy baryp gözlese, şu Meşkatyň öz gapdalynda Baby Zyýatyl Guburda şo tada Oýsiýe diýip bir jemaat bar diýýär, şo Oýsiýe diýýänleň hakynda bir has zatlar aýtýar, gabyrlardan peýdalanmaklyk, ölen adamlardan peýdalanmaklygyň hakynda, şu barahym bir Istifadez gubur diýip bir gürrüň bar-da, gabyrlardan bir feýz alynýar, nä suratynda hyýaly zat, Bir has adamlaňky bi. Bu gürrüňde men öz kitabymda ýazgyly bolýa. Munda adresini bereýin. Görjek adam bolsa. Näle senem. 436-njy sefesinde öz kitabymda getiripdim şony. 436-njy sefesinde şol Feýzi Gubur diýip bir gürrüň bar. Şoň hakynda Ştada Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhden men özüm owal nagyl etdim, näme diýewede, Istifaze ez ruhaniýeti ekabir Kuds. Şol gabryň eýesinden feýz almaklyk bir hyýaly zat, tesewwury zat, has adamlaryňky näme diýe, meşrut be şeraýet es, muň bir has şeraýeti bar, her kesida der ifaýel mejali nist. Her kim bar bu suratynda ony peýdalanyp başarmaýar diýe. Ozam şo taýdan Ymam Gazali rahmetullahi aleýhiň aýdan köňüde öwrüläp-öwrüläp aýdan köňüde Topçynyň kitabynda gelen zat, Topçynyň kitabynda gelen zat iki, biziň fukahalymyza ters bolupdy. Haýsy bir sofyň aýdan kefi fukahalymyza ters bolsa, ony ehtiram bilen kenara goýulýar. Bu tada kimiň aýdan gürrüňi? Ymam Azam rahymyllahyň aýdan kebine-de ters bolupdy gynansak-da, goşa suratynda myň aýdan kebiniň ýorgudy-da şu suratyndaky şol men ýustemedde fi haýatihi diriliginde kömek alynýany, ölenden soň kömek alynýar diýýäni şol gabyrdan feýz almaklygyň gürrüňi, o-da ýaňky Ymam Rabbany rahymyllahyň aýdyşy ýalak bir has adamlaryň gürrüňi. Onsoň şu taýda mun ýalak nakyllar bilen zatlar bilen biz öz mezhebimizden Ymam Azam rahymyllahyň akydasyndan zadyndan hiç wagtda kenara çekilip başarmaýarys. Ondan soň adamlar göze şu türkmen ili arasynda Allama Leknewi rahmetullahi aleyh kabul edilýän alym-da, şol alymy Rabbanyň öz Mejmuatul Fetawa diýip bir kitaby bar, şoň 27-nji sefesinde, owalky jildinde üç forumdaky şu öwlüýalary çagyrmaklygy mana şundan soradylýar, şuň hakynda näme diýýärsiň, näce bolýar, nä form bolýar diýende, Serahatyn şu mowzuny marahym, marahym red etdi marahym, hada rajulun fasidul akyda diýýär. Ol adam iki öwlüýalar beýle seni çagyryp gelip diýýär, ýa falan ýetişe bory, seni doga edewor diýip aýtýar. Şu bir adam iki şuň akydasy fasid diýýär. Bel ýokşa aleyhil kufr, dinden çykmaklygy mümkin. O näme diýip? Fe inne sema'al awliya min ba'idin leýse bi sabitin. Ölüp giden adamynyň daşdan ses eşitmekligi ne diri öwlüýä sabyt, ne öli öwlüýä sabyt. Wagtyky biziň pygamberimiz pygamber bolup, öwlüýalaň öwlüýasy, sahabalar sahabalar bolup, öwlüýä bolup, şolar hiç wagtda edda etmäpdirler, daşdan bir adam çagyrsa biz eşitýäs diýip. Ne forum bolar, ol adam ilki ölüp gidipdirler, ölenden soňam gelipdir biziň haka etikat etmekden mümkin, olar suratynda Ölüleri çagyranyň sesini eşitýär diýmeklik. Ol musulman dogan Hanefi mezhebi fykhy bilen jur gelmeýär. Şonuň üçin taýdan ýaňky aýdylan gürrüň täwili şo. Muny kenara goýmak bolar. Kenara goýmasaň-da şol öz mäheline istifazet gubura ýorup-da ehtiram bilen öz ähline hasýet goýmak bolar. Hop. Başga näme soraň bar musulman doganym? O munyň dogry ki, ahun aga. Ýöne gadymdan, gadymdan biziň ejelerimiz, atalarymyz, babalarymyz şol ýa Behwetdin, ýa falan işan diýip çagyrýarlar-da. Onuň şoňa görä pes Ymam Gazalyň munyzy biz ret diýeli onda. Allama Ebdulhaý Leknewi ret edipdir diýip aýtýarsyň. Hawa. Hop. Onda biz muňa näme diýjek? Ahun aga. Şumat. Meselem, bir düzde bir gezip ýören çopan adamda bar. Bir zadyny ýitirýärmiş, malyny ýitirýärmiş. Hop, onam şonda ýitirenlerinde, Ýa falan işan, ýa falan owliýa, meň şo malymy tapyp berada diýip, indi istiganet etýärmişler, dileýärmişler. Şideki indi Pygamberimiziň hedisi bar ki, şu mübarekde, indi şi inne lillahi melaiketen fil ardi siwiyyel hafazati yektubuna ma sakata min waraqi şejere fe iza asabe ahadukum arjatun bil arjatun bi bi ardi felatin felyenat Ainu ibadallah Hadise çar hezar nokta do Mesnedi Bezardan gelýär. Şu moratda siz näme diýjek muňa näme diýjek? Wede musulman doganyň wede şu awwalana hadys aýdyp hadysyň üstünden istidlal etmeklik istidlal şahsy ýa men ýaly ahunyň ýazan kitabyny bir zady palany şeý diýipdir diýip şu hadysdan delil tutunmaklyk bu dogry wehhabileň işi. Çün hadysdan istinbat etjek bolsaň bu hadysyň manasy 160 dan elek şerti bar bu mujtehitleň işi her bir alymyň ýazan kefi palan hadysyň hakynda delille her bir hadysdan hem istidlal edip bolmaýar. Bula bir gürrüň. Ikilenjide gürrüň şuň üstüne görde seň aýtýan hadysyň inäle kem. Men şoň ýanyň hakynda men elhamdülillah ol meniň tahkygym bar. Seň hadysyň maruf hadys inäle kem men bir serç edeýin. Lefzi a'inuni. A'inuni de. Felyunadi ya ibadallah a'inuni da. Bir sen aýdýan hadisiň manasy muhtelif suratlarda şi rawaýat bolupdyr. Diňe birçe hadisde we de ýaňy sen aýdýanyň inne lillahi malaikatan fil ard. Ýeriň ýüzünde perişdeler bar diýe. Näme perişdeler? Siwal hafaza diýe. Ol ýazýan ýaňky adam daş töwereginde 360 däne perişde bar diýip aýtýan-a, ondan başga bir ýeriň ýüzünde perişdeler bar diýýär, Ke ýektubune ma sakata min warakiş şejer. Bagdan näme ýaprak gaçlara, şolary ýazýarlar diýýär. Ýöne, fe iza asaba ahadukum arjatan diýip, arjatun. Her wagt ikisiň birine kynçylyk ýetse, bir ýerde şonda ainu, ainu, ainu ibadallah, eý Allahyň bendeleri, maňa kömek beriň diýip, bir lafzda şypyrmypdyr. Bir hadysda şu bolmalydyr. Ýene bir hadysda gelýär, Iza infeledet dabbetu ahadikum bi ardin. Haýsy bir ýerde bir çölde siziň heýwanyňyz ýitse, şo heýwanyň ýiten ýerinde şo tada eý Allaň bendeleri, şu meň malym gaçyp barýar, şu mala hem bagyşla, ýa ýitdi diýýän, her wagt ikisiniň haýsy bir maly ýagny gaçyp gitse diýýär-de. Ýagny ýitse diýýär, gaçyp gitse, eşegiň barmyş, atyň barmyş, gaçyp gidipdir-de. Şo suratynda. Şo çölde diýipdir Pygamber alaýhyssalam, Eý, Allaň bendeleri, şony maňa saklap beriň diýip aýtsaň, şo taýda Allatagalaň hazyr bendeleri bar, şolar seň malyňy saklar diýýär. Otam dykgat edip odeşdada, Awwalana şi hadis, hadis şi. Hadis bolmaklyk bilen senediýet taýdan güýçlüde. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de, senediýet taýdan güýçli bolanda-da, haýsy bir fakyh, haýsy bir mujtehid Şu hadysdan ölüleri çagyryp bolýar diýip bara hem delil tutunypdyr. Bar musulman dogan beýle bir zat ýok. Ozal üçlenjiden nowada Allama ýaňky Molana Reşid Ahmed Gongoýy rahmetullahi aleý Fetawaý Reşidiýäň 141-nji sefesinde ştada diýýär, Der rowaýaty ki amede A'inu ibadallah gelipdir diýýär, Der waga istana ez meýýet nist diýýär. Bu taý ölüni çagyrmaklyga bir deliller diýipdir. Belki telebe anet ez ibadallah ki der sahra mewjud mibaşan. Şu düzde Hudaý Tagalaň pygamber perişdeleri bar, bir siz mahluklar bar diýipdir-a, şolardan kömek almaklyk diýýär. Ki Hudawendiň Mutaal anara bara hemin kadar mugarrar fermudy. Hudaý Tagalaň has öz goýan mana mesullary bar, bir çölde bir zatda heýwanymyz gaçsa, şonda gygyrsak, şol mana hem has goýlan mana hem ýaňky perişdeler ýa şoňa meňzeş zatlar şony saklajak diýipdir. Pes in ezbaby istanet ma fawqa gaýrullanis. Bizde Hudaý Tagalaň bar ahim maful kömek etmekde Hudaý Tagala goýan esbaby diýe we istidlal ban şu hadisden istidlal istidlal etip beraýy jawaz istimdad az gaýrullah ölüleri çagyryp bolmaklyga şu hadisden delil tutmaklyk jahalet bir manaýy hadis O zaman şu daýdan o da inäleki bir meň aýdýan gürrüňde ulakan fukalaň aýdan gürrüňi bar şu hadisden şeýle bir ölüleri çagyryp istidlal etmeklik Hudaý Tagala jahalat diýip dur. Ýene bir gürrüň aýdaýyn o da Moleli Kary rahmetullahi aleý şu hadysyň şerhinde näme diýýär? El muradu bihim Şu biziň ha çölde zatda heýwanymyz ýitende biziň malymyzy saklap berjek kim? El melaike diýipdir. Ýa perişdeler şola. Awul muslimun minel jin diýipdir. Ýa musulman jynlar bar diýipdir. Aw rijalul gaýb el musammune bi abdal diýipdir. Ýa bir basyrgy ýatan mala hem erkekler bar diýipdir. Rijalu uluholy diýip aýtdyk-da, keşere abdal diýip aýtýarlar diýipdir. Bäzem bolýar biziň musulman doganlarymyz ki heniz Senet bilen masdaryň parhyny bilenok men janym ýanýar Nerştat oýam maňa maňa klip iberýärler da aga gelipdir heniz senet bilen masdaryň parhyny bilmäni baryp otada ähli sünnetiň abraýyny döküp du nämeligini bilenok heniz ine lekin Moleli Kary rahmetullahi aleýh şu hadisiň şerhinde Şerh Kitab Fykh Ekberde näme diýýär Rijalul gaýb diýenler diýýär erkek adam bular erk bir ynsanlar däl diýipdir humul jin diýipdir şolar-da jynlar diýipdir o zaman şol aýdan musulman dogan boldy Seň aýtýan kefiň awala hadys. Hadysdan fukahalar mujtehitli ijtihad etmeli. Ikilen üçlenjiden-de şu hadysdan ýaly hem hadysy şerh eden ulamalar, Hanefi mezhebiň ulamalary ölüleri çagyrmaklyk diýilýän beýle bir zat ýok diýipdir. Onuň üçin aýdym bar ahym bir hatarly ýol bar-da bilýäňmi biz näme diýip ahyr bir bir ýoly gitmeli ki musulmanlar bar şirkiň gapysy açylsyn. Bir entejik bir ýol şu. Men ýadymda bir ulakan tagsyrylaryň ýanyna gidemizde bir aradanyň içinde bir aý Bir, bir, bir sagat ýarymda gürrüň etdik şo bilen. Şu diňe şu ölüni çagyrmaklyk, beý diýseň bolýar, beý diýseň bolmaýar. Men şonda şo tagsyra tagsyr diýdim. Seň aýtýanyň gyl ýaljak diýdim, şirk bilen arasy bar. Özi şeý diýýär, ha, özünden dileseň, mustagyl bilseň, falan bilseň, şirk bolýar, dinden çykýar diýýär. Ýok beý diýseň, men tagsyr seň aýtýanyň gyl ýaljak diýdim, şirk bilen arasy bar. Biz näme diýip gelip millete diýdim, şeýle bir ýol ýasarga bilmedim. Aga, Hudaýa sygynyň, has jyda bilmeýän ýaly öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormaty diýip bara diňe Hudaýa sygynmak. Onça da içip goýar musulman doganym. Seň aýtýanyň hadis, hadis bola bola bu hadisden hiç bir fakyhy, hiç bir mujtehedi beýle bir istidlal etmäpdir. Ine men okyp berşim ýaly ondan has bir Hudaý taala öz ýaradan şu türlü mahluklary. Ondan soranda o da senediýet taýdan da şu hadis bar ahim bir beter edafa bir kuwwaty ýok. Hatda şu hadise sehih diýip de aýtsak, Sehih diýip-de aýtsaň, sen etigadyýat mesailini bar ahim, Kuran ýa hadysy mutawatyrdan tutmaly. Bäzem bu taýda diýeli-de, bu etigady mesele däl diýýär. Dykgat ediň we-de, Allama Şami rahmetullahi aleýh Babul Imamatda hiç bir mä min amelin hiç bir ameli ýok diýýär, meger şo bilen diýýär bir etigady bar diýýär. Men şu atamana namaz okamak maňa bir amal, emma men şuň parlygyna etigadym bar-da. Kelle geýmeklik maňa bir amal, emma şuň Geýinmekligiň etigadym bar. Her ameli ki bar, ştada şoň gapdalynda näme etigat bar. O zaman şu mesaili ki şoň içinde etigat bar, şoň etigady mesailerde musulman dogan oňa güýçli delil gerek. Her bir zatdan delil tutunyp bolmaýar muň hakynda. Sogap musulman dogan başga aýtjak gürrüň bolsa. Indi edip aýtsaň Ymam Gazzalyň şu aýdany pes biziň täýit etmesi pes bi ehtiram bilen gapdalda goýmaly diýýäň. Şonda biz-de edip aýtdyk, ussatlarymyzdan dogrusu öwrendik, gadymdan şuny aýdyp gelýärler, şu hamana ölüni ara getirip, öldümi dileseň bolýar diýip aýtýarlar. Bäzi ussatlarymyz bar, olara dä diýip aýtýarlar, meselem, pylan öwlüýäň hormatyna diýip aýtmaly, şony özünden dilemeli-dä diýip aýtýarlar. Ýöne biz öňden şuny düşünipdiris ki, hamana, ýa falan işan, sen falan hajatymy bitirewer diýip dilämamiz bar-da. Şoňa görä indi şuny ussatlarymyzyň başda ussatlarymyzdan sorapdym ki, şuny bize indi erja berdiler. Indi bu hedisdeki sen edip aýtşyň, ol aýtşyň dogry ki, biziň mezhebimiz täýit etmeli, bizde henefi mezhep. Emma hedisdeki hedisden özüni edip aýtmaza görä düşünjek bolsak, pes onda sen irady bar diýýäň-da. Bu hedis ýogsam bardyr-a. Senediýet lihazdan sen zeif diýýäň dogry. Gerçem dogry bolsa-da zeif diýýäň-da indi. Pes biz mezhebimize görä Sehih-de bolsa, sehih-de bolsa, şondan hiç bir fakyhy, hiç bir mujtehedi şu ýaňkydan-da şeýle bir zat düşünmäpdir. Belki Ymam Azam rahmetullah öz akydasy, ýaňky başda gürrüňini aýdyp berdim-ä, Reddül Muhtarda, Hendiýede, şo suratynda ol Al-Muhdil Burhanda geligri, Ymam Azam rahmetullahi aleý la ýenbagi li ahadin en ýed'uwallaha illa bihi, Hudaý Tagaladan gaýryga hiç kime sygynyp bolmaly däldigini aýtýar şo zada. Eý bizatihi we esmaihi we sifatihi diýýär. Allah Tagaladan sygynjak bolsaň zatyna, syfatyna sygynmaly. We dual ma'dun ejaza berlen doga, al-ma'muru bihi emr edilipdir. Maňa saňa Hudaý Tagala Kuranda Ud'uni, meni Allany çagyryň diýip özi emr edipdir diýýär. Onuň şu suratynda şu Ymam Azam rahmetullah şu ýerde agydasyny ma ustafidu min kawlihi taala diýip, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Hudaý Tagala Kuranda meň owadan atlam bar, meni Allanyň şu owadan atly bilen çagyr diýip, dogruja Kuranda gelen zady mun ýalak bir bir sofuçylygyň kitabynda gelen zat bilen ýa mun ýalak ahadysda bilen ki hiç bir mujtehidi şondan şeýle bir zat düşünmäpdir. Belki biziň mujtehidimiz oň dogry tersini aýdypdyr. Musulman dogan beýle bir zatda bilen Hudaý saklasyn iman etigadymyzy bir gawşak ýola hergiz salyp bolmar ýaly. O zaman ahyr sen awaldan bar diýende hop awaldan kän zatlar bar. Onlara düşündireýin la sen nihaýetinde ýa Allah öwliýanyň hormatyna, pygamberiniň hormatyna meň dogamy kabul et diýip şu awal ahyr Hudaý tarap sygynmalydyr. Ýene-de bir zat aýdaýyn öde sen şu aýtýan gudratyň bar sen şu wagt hem her ýerden ölenden soň çagyrmakda aga şu wagta çenli ýeriň ýüzünde bir däne pygamber gelmäpdir. Bir däne weli tapylmapdyr. Keşe edda etsin aga meň muritlerim meni her ýerden çagyrjak bolsa çagyrasyn. Bu bir aslan şu açyn bolan zat dä ýani. Hersi bir zady hekaty bar, dessany bar ki ola da bar hiç wagtda baňa saňa delil bolup düşmeýär musulman dogan. Hop, başga aýtjak gürrüň bolsa musulman dogan. Dogry ki indi şu biziň ussatlarymyz şuny şu hedisden erteki gün kyýamatda bizden soralsa meselem Falan owliýadan gelip dilediň diýip näme diýip aýtsalar, biz şu hedisleri tutunýas diýip aýdaýly diýip aýtýada. Onam pesende biz mezhebimize görä bolmaly bolsak şu hedisleri gapdalda goýmaly bolýas seň etip aýtşyň bilen. Ýöne biziň ussatlarymyz bijire düşündirmekdä bize. Bize indi etip aýtşy şu Ymam Gazzalyň meselem şu Men ýestemeddu fi haýatihi ýestemeddu ba'de mematihini aýtdy ki näme şu dirikäde Eşitýär zat dirikä-de kömek beripdir, kömek dileseň bolýar, ölenden soňra-da şondan diläň diýip bize şeý diýip aýtdylar. Diri kada Diri kada şunuň aýtýan ýaly kömek berip başaranak. Bu bir kenara goýmaly gürrüň musulman doganym. Hop sen gürrüňiň tarypam boldy elmi suratynda başga aýdajak gürrüň bolsa. Ýok indi şuny dogrusy biz sen edip aýtşyň bilen şuny sen gowy düşündiripdiň ki indi biziň ussatlarymyz bizi bijir edip aýtmady ki ýöne biz şuny senet bilýäris ki göze ahun däde biz şuny senet bilýäris ertir gün şuny biz öwlüýäleri çagyrsak şular biziň senedimiz diýip aýdaýly diýip indi zehnimizde batdy ussatlarymyz bize şijir edip aýtdy Indi sen edip düşündirşiň bilen, indi sen edip aýtşyň bilen, men öňümde kitap bar, ýaňy açdym dogrusy, gördüm. Seň mäni eşitdiň zat eşitdiň, indi Allama Abdulhaý Leknowiden Mezmunul Fetawadan ki eşitmeýärler diýip şu agyly fasyk diýip aýtýanyň bir dogry ki, ýöne bize gadymdan şuny aýtdylar kemany falan owliýadan-da dileseň bolýar diýip, Ol birki däne ussatlarymyz bardy, ola kän sesini çykarmaýar. Ola diýdi, şony gön şondan dilemäň diýip aýtýardy şo. Aýtsaň-da, şoň falan öwlüýäň hormatyna diýip aýtýardy, biz kän oňa ähmiýet bermeýärdik. Ýa dogry ki iş edip aýtşyň. He? Sürüşenjek ýer, hewer habardar bolmaly ýer, da bolýamy inşallah. Pes onda biz şi hadysdan bizlere özümiz zat bilmeýäs. Onda biz şi ussatlarymyz ýanyna sizlere gelip siz bilen munazara etjekdiler. Siz gaçýaňyz falan diýip aýtdylar bize dogrusy. Bizden biz bilşimiz öňden siz siz gaçýaňyz diýip bilip durus dogrusy. Indi bahana tapyp ýörtdüňiz. Ýöne biz indi seň şi edip düşündirşiň bilen edip aýtşyň bilen men kitap döwümde bar açdym gördüm seň aýtýanyň dogry ki ýöne biz şo ýaňky aýtşym ýalak şi hedis delil tutunaýly ki ertir gün biz Allatagalaň ýanyna şular bilen jogap gowaýly diýip. Pes bijire biziň mezhebimiz täýit etmeýär, etmeýär diýýäň da sen. Onda biziň bardyr Şi bir gürrüň bar-ow, şi biziň dogrusy, men beý diýmekligim dogry däl, ýöne ussatlarymyzyň ehtiram jaýynda, biz sizi öz ahullamyz diýýäris ki, sizi ehtiramyňyz jaýynda. Ýöne indi bäzi siziň agaýyp zatlaryňyzy söýýädik ki, indi şi edip aýtşyň bilen bardyr ahyryn, bir-de muhim agaýyp, muhim mesele-le, şi ölini çagyrmak seň edip aýtşyň dogry ki indi. Ýöne pes Bir gürrüň bar şu biziň ahullymyz, ussatlymyz gelip siz bilen indi çekinýärler. Biz şu taýda bir forum indi nädir aýdayyn, biziň ussatlymyz pesonda bir ri gider keşiş diýýär indi şizir bir gürrüň bolmaly-la. Şu wada çenli sen aýdylman aýdylman zady men aýdaýyn. Ode şu wada çenli üç jemaat bilen biz oturyşdyk. Jan. Ode şu wada çenli ode ben aýdylman zady men aýdaýyn. Şu wagta çenli biz üç jamat bilen oturyşdyk. Şu üç jamat düşünişmän geldi. Özleriňki hak makka diýip geldi bilýäňmi? Biz Sofy doganlarymyz, Seýfiýe doganlarymyz, o tarapdan ol ýaňky Munkirin şefaat, bu tarapdan Ah Muhammet jan ahun Beherke, şular özüniňki dogrumka diýip geldi. O gelende bolsa başga görüm boldy. Emma siziň ussatlaryňyz biehtiramy bolmasyn, Şoly höwere gabul ýälde alyp barýan ýoluň dogry däligini, delilleriniň ýoklugyny, şu gelsele basyljagyny bildiler, şo taýda munazarany haram eýlam etdiler. Siziňkini bilip gelmän durlar, hiç wagtda gelmezler musulman dogan. Hop, wagtymyz-da bolup barýar pälwan. Pardon, bir sagatdan gat etýärler, bolýarmy inşallah. Alan gat bolar. Hop, musulman sen başa çyk. Ahun däde men ýöne seň daýrektiňe-de girip sorajak zatlam bar ki ýöne kütada wagt ýok Bolýar. ýaňda. Sen Ahunlarymyz indi haram Bolar. Hawa. Bolar inşallah. Çaş. Çaş inşallah. Boldy saňa ýokan ussat. Bolýar, bolýar. Musulman doganym Allah ýaranym bolsun. Jazakumullah. Hop. Musulman doganlarym, tagryban bir sagat bolup bardy. Hawa-da, şu 46, 47-de başladym ine. Alana kem gat bolar bolýar. Ondan bärde bir sany soraga jogap berip bilsem, jogap bereýin. Onam inşallah taala ýamaşadan gelerin inşallah taala. Hop. Bu tada musulman doganymyz diýipdir da, pygamber her bir zat etmedik bolsa bedgat diýýäňiz diýýär. Ohm diýýär, sen ne özüňçe dogny geýipdirsiň diýýär. Musulman doganym, ýa aýtdym öwede, bu zatlar pygamber aleyhisselam giňişlik goýupdyr. Her ummatyň öz ýagdaýyna görä geýmeklige, zat etmeklige sahabalardan zatlardan sabyt, munda bir hiç bir irat ýok musulman doganym. Bula bir sogap ýa günäliň ýok. Şo men şuny geýipdirin-ä bilýäň. Şunda sogap bar diýen gürrüň ýok musulman doganym. Ýa selläň hamany geýipdirmi sogap bar diýen gürrüň bar. Men şo ak don geýen, oň sogaby käräk. Ýok. Pygamberimiz diýanat ýüzünden haýsy bir zady sogap diýip öwreden bolsa, din diýip öwreden bolsa, şony eýni şu etşi ýaly etmeli, etmese-de etmeli. Emma bu zatlar sogap günäň gürrüňi däl musulman doganlar. Bular bir sadaja bir her kowumyň öz milliyetine görä ejaza berlen zatlar musulman doganlar. Hop. Bir musulman dogan diýipdir, bir däne praýdym bar, bir däne motor bir zadym bar diýipdir. Ýok musulman dogan. Saňa gurbanlyk wajyp bolmaýar. Gurbanlyk saňa wajyp däl. Hop, başga näme bar? Damak çalmana pul alsaň, hä. Damak çalmakdan pul almakdan hiç bir irady ýok musulman dogan. Her kim iki damak çalýar, damak çalmakdan ökde, şo gün şolaryň oraklary, ha şo suratynda gazanmaklarynyň Hiç bir irady ýok. Hop. Men inşallah taala bir live gat edeýin, doly hawasyny perk tutduk, boldumka, bolmadymka diýip. Allah nesip etse men ýamaşadan gireýin inşallah. Felen esselamu aleýkum.